Assalamu alaykum hormatly kanalymyzyň agzalary, gadyrly tomoşaçylar. Bugün ýene de siziň bilen nowatda videomuza başlaýas. Men bugünkü videoda biziň durmuşymyzda biňden ýaýran Ukontakt sosial programmasy we onuň registrasiýa edilişi bilen tanyş etmekçi. Ukontakt bu Rossiýanyň sosial programmasy bolup, bu programma özünde 86 sany ýurtlaryň dilini özünde jemleýär. We olar bilen bilelikde bizim türkmen ýene dilimiz hem bar. Bu programma 2006-njy ýylyň 10-njy oktýabryny rus programmisti Pavel Durov tarapyndan ýöredilmegi esasynda ulanışa goýulýar. Bu programma häzirki döwürde öz şahsy sahypany döredip peýdalanmagy ören amatly bolup, munda islenlik video, audio we beýleki foto we faýl görnüşli zatlarymyzy uratyp we paýlaşyp bilýäris. Ondan näme dostlar, gelin videomuza başlaýyn. Kemişek bolşýaly ilki bilen onu öz Google Play'myzdan skaçaýt edýäs. Google Play'myzdan ýazýas, oka diýip we görüşimiz ýaly menne ýen bu ýüklenen. Gelin bunu registrasiýa edelim. Täze bir account. Bunun üçin ilki bilen öz telefon nomerimizi girýäs. Ve bundan soň poliçik koda basýas we geljek SMS araşýas. Görüşimiz ýaly SMS geldi we awtomatik ýagdaýynda ýazyrly. Inni öz adymyzy girýäs birinji. Gelin meni öz adymdan açaýyn. Ve ikinji bolsa familiýamyzy girýäs. Ve aşağıdan olsa öz jensimizi saýlaýas. Eger oglan bolsa mujskoy, kız bolsa jenskoy. Ve dostlar ýokarda suratyň üstüne basyp haýsydyr bir suratymyzy saýlap bilýäris telefondan, isleseňiz bunu kameradan. Şular ýagdaýda. Gelin bir surat saýlaýyn. Ve продолжить basýas. Ve bu ýerik dostlar öz doglanmagyny girýäs. Şu ýokary emet basyp ýylymyzy saýlap bilýäris. We günümizi aýymyzy girýäs we ýene dowam etmege basýas. Görüşimiz ýaly dostlar. Biziňki registrasiýa boldy häzir. Bu ýerden ýokardan propustit basýas. Ve öz gyzyklanýan zatlarymyzy girýäs. Mysal üçin ýumor we degişmeler, aýdym, kino we sport, öz näme bilen gyzyklanýan bolsak, şolarymyzy girýäs. O ýetem bolsun, turizmem bolsun. Gelin hemmesini belläýin bulan. Oýundan galanny we продолжить basýas. Şolar basamyza, gaçanda basamyza görüşimiz ýaly aşagda şolar boýunça grupkalar, döredilen grupkalar we şoňa meňzeş zatlar çykýar we продолжить basýas. Haýsy gerek bolsa goşma joga basyp tabawut edip bilýäris. We dostlar görüşimiz ýaly biziň kontaktymyz açyldy. Şunuň bilen şu videomy tamamlaýan. Indiki videolarymyzda görüşýänçe hoş, sag bolun.